Milli parlamentin yol başçısı döwlet başçylygyndan adından diplomatiýa jogapkärligi diýip bellenilmegi bilen gutlap, döwlet feragatnaşyklary mundan belegen potronormak uruny alyp barjak işlerini üstünlikleri ardyp etdi. Elçi Türkmen topragyny mehirli garşylanan üçin hoşallyk bildirip, Argentina Respublikasynyň prezidentiniň döwlet başçylygynda ibrene mehirli salamyny hemde iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Duşun şäherlerine diplomat ýurdumydan alyp barýan parahatçylyk söýjülükli daşary syýasaty hemde ähli abadançylygy we durnukly ötüşi üpçün etmäge gönükdirlen möhüm halkara başlanýyşlary bilen tanışdyrly. Belenir şeýle garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar şoltany Latin Amerikasynyň döwletleri bilen özara bähbetli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Şeýlede ilçe mejlisiň düzümi, oň ýurdumyň kanunçylyk binýadyny döwri baplaşdyrmagyň şäherlerini alyp barýan köp uğurly işler bardy, giňişleýän maglumat berildi. Duşukda iki tarapyn hemde köp taraplyň görnüşde ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramatynyň hemde beýleki awaýly halkara düzümlüň şäherlerini Türkmen Argentina gatnaşyklarynyň giň uğurlary boýunça pikir alşyly. Şunu kanun çykarjy ulgamda parlamentary gatnaşyklary ösdürmegiň möhümdigine ünit çekildi. Duşukda Argentina Respublikasynyň adatyn daşary we dowlat hyýarly elçisi ýurdumyň arasyndaky hyzmatdaşlygy özara ynanyşmak, berek-berege hormat goýmak esasynda mundan belekde pultolanyrmak uruny öz tarapyndan ähli tagallalaryny etjekdigine inanyrdy.